Assalamu alaikum hormatly vatandaşlar. Şunkü temamı şol Türkiye'de bolup geçen, Suriye'de bolup geçen betbatçılıklara şu yerde cevir çeken adamların o maşgalısına gıynatçıları şunkü temamında. Şunun için Türkmen Hareket Ассоциация Демократический Türkmen Hareket bütün ağzalarının adından Türkiye'de ve Suriye'de şu betbalçılıkta yok olan adamların maşgalalarına duyuduştuk biliriyiz biz. Ama biz şöyle Türkmen'in yaşayanı biliyoruz. Türkiye'de mesela diğeri Gaziantep, İskenderun, ve beyleki şehirlerin kötüsünde Adıyaman bunun müngül yönünce gelip yaşa oturan Türkmenler var şu tayda. Şimdi edim çarvaçılığı ediyorlar. İşliyorlar. Türkiye'de, Suriye'de olan öyle yurdu. Hepsinin adını izarlasan Türkmen'in geçmişine, tarihine uyar da. Yani Türkmenler şu yerlerde gelip yurt tutup yaşanla şu adeşenli ve şu gıynatçılığı yer titremede, vahşi yer titremede köp adamlar şu yumurluğun ün aşağına kalıptır da. Şimdi şu an halas etmek işleri devam ediyor. Ve şunun görkezliği men berde Germanya'da görüp oturuyorum. Nemizlerin teadeliklerine. Şu Nemiz gruppan nemediyen spasat ediyen adamlar ne edip otayda şu betonları götürüp nemlerden kran bilen ayırıp şağından çıkarıyor adamları şolu atlar görket bulur her gün. Yine şunun gördüm bir has bir katı bir bilonga tesir ediyen, ağına tesir ediyen rahat gördüm. O da şu tayda şol iti veriyorlar. İt barıp şu taylarını iskap başlıyor. Onu şarttan İsalyan olmalı. İtçeni var, İsamalya sedemiş diye daha. Yani şu tayda şu it ayağıyla garp başlıyor şu tayını beton pilite. Onun şonu eylak kran bilen ayırıp iterip lad edip şunu alacak bu şeylyalı atşyalar şu şeyle iki elini tokup şu taydan bir ay bolaysa var 2 yaştan geçen gıycalar çıkar ya da çağızcığı şu halat ediyen gruppan adımları gıycaların saçı durşunu gum saçlığın biliren o yüz durşunu gum şu gıycalarını açıp şolara seyredip şu ağlayacağından bilen o, ağlamayacağından bilen o şok состояние'da da çağı. O üstüne yankı yumurluk betonlar olan şu ağrısından şu çağacın diğer çıkışını men öğren hayran aldım. Bu eğer gorsa gorya da neme. Bir yerden şol çıkarıp adamları şu pakete salıp gara paketlerde akıtıp gidiyor oturuyorlar. Onu şu görkediye şu nemizlerin görkediyen statistikası bilemek o şu Türkiye'den alyandılar 7 adam diye de. Yani o yerde şu bölgede 16 milyon adam yaşadı. Ben şunu malumat aldım. Onu gözümde veterinan ki şu tayda bolup kayıttım İskenderun'da. Ama men indem bu Türkiye'nin gatı oğulyada köp yıllar yaşadılar 20 yıllar o tayda. Gaziantep milyarları yankı
Adıyaman'dan bilýärler, hemme Türkiýanyň bölgelerini bilýärler. Köp tanışlary var, gatnaşýardylar. Habar alyp bolurlar, köp adamlar ýetipdir, ýetintäk şol nemeler açılıp, ýanky betonlar aýrylyp uşagyndaky hemme soňky uşakdaky etajaçny ony nemeni betonlar bir ýana aýyrmasa belli ýok da näçe adam otayda diýeri ýatyr näçe adam ýok bolan ony şu zatlar şu işler bilip dur. Men pikirimçe näçe adamlygy ýene bir kepdiden belli bor. Ören wagşy ýertirme şu taýda şol İskenderowyň golaýyna şol ýol ýaryp soň daga direp dagym ýarylýar diýdi. Tiligat gaty ulugy iş köýlenler. Şoň üçin şöyle bir wagt ýolun adamlaryň maşgalatyna gyny süllerýär. Ýolunyň yatan ýere torun iman hemra boldum. Oturup dogunamda şu gynançly günlerde şolaň duýgusyna goşulýar. Türkmen hereketiň adından ýan gaýtşylary hem ağalarymyň adından ýene bir edek duýduşyp gülýär we sagaman diýeri alan adamlara saglyk we mundan beýlek abadan ýaşaşy arzuw edýär. Şunu aýdasyn belli adamlar bu sebäpden bir ören bir täsirli zat bolup geçdi de berdi. Şu yerlerin, yurtlaryň hemmesi şol Türkmeniň ýaşaýan ýerde. Türkmenim diýsek bolýar, Türkmen ýaşaýan ýer. Bizim özünden Türkiýe. Biz Türki milletlerde hemme Türkmenler, Türkler, Azerbaycanlar, beýlekler, Galaplar, Özbekler hemme Tatarlar hemme Türki millet bizim gelişimiz aňlardan. Oştada burada da aýdasym gelýär şol ýan ýakynna bir men bir täsin habar eşitdim, onu dinledim, özüm bulawym bilen dinläp gözüm bilen gördüm bir ýaş professor uçony şol gurrun berýär. Şo maýaň ýaşan ýerlerinde öňkü şo maýa diýede bu halklar ýaşan bir maýaň epohy bolýar da şol olaň şäherler şu wagtçy yumurlup okeanyň düýbünde de maýaň ýaşalan ýerler bar. Sualýa da adamlar ýok bolýar. Ony şolaň nemesini şo wagtky kulturasyny şo wagtky şolaň gürlen dillerini öwrenteler. Şolar Türk dilini öwrenýär eken. Olaň aslında gürlen dili Türk dili eken. Diýmek bizim olaryň bizim bir doganymyz bolmaly aňardan gelýän. Maýa. Indi şu taýda aýdasym gelýär ýene de şol dünýäniň her bir ýerinde ýaşaýan türkleri bir wagt göçüp gidýärler şol uruş sebäpden, diktatura sebäpden özüm aşywatda o taýda ýer titrep jaýlar ýykyldy bizim öýümli diktaturan buldozer gelip ýykdy da. Indi şol ýaly adamlar Tiligat diýsek beýlek bir tarapdan şular ýaly adamlarym Türkmenleriň ömrüni ýykyp otýar, öýüni ýykyp otýar, öýüni ýykdy, ömrüni ýykdy da näme. Ony şu zatlaryň hemmesi şu Türkmen hereketiň alyp barýan işi, siýasaty bilen bagly. Bizim niýetimiz şol Türkmenistana anatlyk getirmek, demokratiýany getirmek we Türkmenistany Türkmen Halk Respublikasy diýip oýlan etmek we şol Türkmen Halk Respublikasy sözüni şo statusa gawat gelýän şo taýdaky hemme sosial tarapdan, ekonomik tarapdan, harby gulluk tarapdan hemme şo taýdaky zatlary adam durmuşy bilen bagly we hükümet bilen hükümeti gökediýän şoň eksport, import içine çıkan nemesi önümi bu halka
bolan peydasy, halkın iş ýagdaýy, işçilik bolmasyn, emmi halk işli bolmaly, gazançly bolmaly we şol nemeden öz gazançyndan neme bolmaly, zawisim bolmaly şoňla. Bir adam işläp bilen adam şu taýdan ýokman kazanmaly, almaly pulunu. Yer depdimi, buğday ekdimi, buğday ýygynadymy, buğday netip taşyp berdimi, pulunu aldy. Paltasyny taşyp berdimi, pulunu aldy. O ýene şoňa meňher. Awa şu zatlaryň hemmesi Türkmen Halk Respublikasynyň statusyna gowat gelýär. Awa yerim ýurdum halkyň formaly. Awa şoň üçin biz şu an iş alıp barýas we şu iş alıp barýan döwrümizde şular ýaly bir tragik ýagdaý boldy Türkiýede. Biz onu gapdandan geçip bilmez. Biz onu bir perway garamyz. Bütün dünýä türkmenlerine duýguduşyk bildirýär. O Warsaňda ýaşaýan dowonlarymyza, Eýranda ýaşaýan türkmen dowonlarymyza, Türkiýedäki ýaşaýan türkmen dowonlarymyza, Amerikada, Ýewropada ýaşaýanlar hemmesine duýguduşyk bildirýär. Eger garyndaşlary, dowon garyndaşlary şu ýerlerde helak bolan bolsa, hemmesine duýguduşyk bildirýär adamlar. Biz ne türkmenligimizi bilmeli, biz türkmenligimize buýsunmaly. 2002-nji ýylyň mart aýynyň 16-sy diýýär, şu 16-sy mi ýa 18-si mi, ýok 12-si. Nemeden Eýran graniçasyndan çykyp, neme G30 Türkmenistan graniçasyna oğlum açsa maýdandan bir san türkmen oğlum gelip ýaşy näme kömek etmeliydi. Kut men özgürleşmeye gurlýady. Men aýtdym, siz nereden isem aşağıdan mı diýsem, ýok, biz şu ýerden idi. Gurgönden biz idi. Diýdim. Siz onu Türkmen, Eýran Türkmenine diýsem, ha o diýdi. Nähili ýagdaýyňa diýsem, bir ýana çekilip, aňada Eýranlar golaýynda durandan şolar eşitmeden niýetde. Bize diýdi, çağajyklarymda dowonlarna Türkmen adynyň boýranoklar diýdi. Şular ýaly biziň ýagdaýymyz bar diýdi. Onu Türkmenler her ýyly kynçylyga side var olan näçe ýyllaryň içinde, 100 ýyllaryň içinde. Olam şol nämeden şo bir samsyk padşamy ýerine at takyp ýa hanmy şol halky talanmagy. Aňdan gelýän samsyklar şol halky talap, ýurduny goraman daşyndan gelip halky talap, halky uludybek edip Türkmenleri ören agyr ýagdaýda ýaşamany mejbur edenler näçe ýyllaryň içinde. Şoň üçin göçüp bolan her ýerlere göçüp gidilen ýaşalýar. Türkmenler bütün dünýäde ýaşaýar, türkler. Ama jemlesem Türkmen dowonlarymyz hemmeňde bundan beýle jan taýlyk maşgala awadançylygyny we bagtarlyk edýän. Belki ýaly agyr ýagdaýlar, hadiseler, TV hadiselerden sizin başyňyza Allah gorusyn. Başyňyza dik bolsun, görjeňiz bolsun. Belki köpüňde ýeter şuňaly türkmen hereketiniň iş alyp barýany, umumy türkmenler barada alyp edýänligini, dünýä türkmenleri barada. Biz her türkmeniň, türküň bir ýerde gynanç çekýän bolsa, bir ýerde jebir çekýän bolsa, şoňa duýguduşyk bildirmäne we elimizden ýetenden kömek etmäne taýýar şoňa. Köp sag bolun, görüşýänçä.